Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleyijiler. Eferde Salam Dogan programmasy. Onu Praga'da studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýarym. Hormatly dinleyijiler, Salam Dogan programmamyzyň bu sanyny Azatlyk Radiosynyň iki hünärmen Birleşen Ştatlaryň Deňiz Güýçleri Uniwersitetinde Brut Kurulak Innovasiýa we Uruş Sunugaty merkezinde işleýän türkmen durmuşy barada kitap ýazan Victoria Clement Saglyk programmasynyň we Progress fondunyň esaslandyrjysy. Gepleşigimiziň hemişelik mihmany Aynawat Ýaýlymowa bilen geçiren uly gowrumly söhbetdeşlik esasynda taýýarlanan birinji gepleşigi eşitdirýäris. Türkmen ayal gyýlarynyň durmuşyndaky, hak hukuklarynyň çäklendirmeler, synçylaryň käbiriniň pikirine görä, ýurtda häkimet atadan ogla geçenden soň has güýçlenip başlady. Emma bu çäklendirmeler synçylaryň käbiriniň pikirine görä 1991-nji ýyldan soň ýurt garaşsyzlygyny oglan edenden soň güýçlenip başlady we soňky 10 ýyllarda ykdysady kynçylyklaryň barha çuňlaşmagy bilen ayal gyýlar odaly okuw, hünär, iş, gazanç mümkinçilikleriniň barha adalmak, barha kän erkeklere el garama bolmak howpy bilen ýüzbeýiz bolurlar. Emma häkimetler bu hili howpyň bardygyny şeýledi. Ýurtda aýallaryň boýnuna dakylan bir eşik düzgüni barada aýdylýanlary ret edýärler. Ikinji tarapdan aýal gyýlaryň hak hukuklarynyň türkmençilik diýilýän milli däpleriň has öňe müňdemegi netijesinde jemgyýetiň has konserwatiwleşmeginiň gurbany bolýanlygyny aýdýanlar hemma. Bu meselede döwletiň we halkyň, adamlaryň oýnaýan rollary barada hem dürli pikirler bar. Eýsem Türkmenistanyň aýal gyýlaryň hak hukuklary, adatlyklary, okuw, iş ýagdaýlary 1991-nji ýyldan bäri soňky 30 ýylda gowlaşdymy ýa-da erwetleşdi. Türkmenistanyň durmuşy daşary ýurtdan baryp öwrenen Victoria Clement'in türkmen aýal gyýlarynyň sözlerini salgylanyp aýtmagyna görä, bu döwürde ýurtda saýlap seçmek mümkinçiligi, ýagny azatlyk has adalana çalym edýär. What I'm told by women, Turkmen women, is that they used to dress differently. Maňa türkmen aýallarynyň aýtmaklaryna görä olar öň başgaça dürli geyinipdirler. Hemişe şolwar sada köýnegi geymendirler. Men muny gender bölünşiginiň jemgyýetçilik ýüzüniň berk görkezüjisi diýip hasaplaýaryn. Meniň pikirimçe bu ýurtda saýlap seçmek mümkinçiliginiň azalandygyny görkezýär. I think it's indicative of lessening of choice in the country, the diminishing of choice. Emma Aynawat Ýaýlymowanyň pikirçe Türkmenistanyň diňe aýal gyýlaryň hukuklary çäklendirilmeýär. Humans are not doing well in Turkmenistan. It doesn't matter those are men or women or children, right? Erkekler aýallar ýa çağalar tapawdy ýok. Türkmenistanda adamlaryň hal ahwaly gowdel. Şeýlelikde Türkmenistanda adam hukuklary dowamly yaramazlaşýar. Türkmenler Orwell'ın 1984 we Kafkaýa krýallyklaryny baştan geçirýän adamlar. Bu hemmelere degişli ýagdaý onsoň aýallaryň ýagdaý erwet erkekler hedil edip ýör diýmek dogry bolmaz. Şu sebäpden biz bu mesele barada gurrun edilende has oýlanşykly bolmaly. Context that we should be very mindful about. Türkmenistan meseleleri bilen 20 ýyldan gowrak wagt bäri professional derejede meşgullanýan Aynawat Ýaýlymowanyň pikirçe Türkmen aýal gyýlary Sowet döwründe gazanylan mümkinçilikler nukdaýnalaryndan seredilenini hem şahsy durmuşlaryny hem jemgyýetçilik durmuşlaryny köp zat ýetirdiler. It will be tip of the iceberg, tip of the large structural issues. It's domestic violence, the lack of law. Ol burdaky statistik maglumatlaryň ýeterlik däldigini belläp, bir ýerde ören uly meseleleriň bardygyny, hususan aýallaryň içerki zorlukdan gorulmaýanyny, olary bu zorlukdan gorayan kanunyň hem ýokdugyny, aýallaryň abort etdirmek, çağa düşürtmek mümkinçilikleriniň bolsa kanunyny, kagyz ýüzünde hem adaldylanlygyny öňe sürýär. And then access to abortion, right? Reduced access to abortion
in law, in writing, which is very kind of surprising. Şol wagtda hünärmeniň pikirçe Türkmenistanyň ýazylmadyk kanunlar, dillen berilýän buyruklar esasında hem köp hak hukuk çäklendirilýär. Because a lot of things are unwritten rules in Turkmenistan, a lot of orders. Eýsem gender deňsizligi meselesi näme üçin Türkmenistanyň bir saklanyp galýar? Türkmen jemgyýetçiligini aýal gyzlar formal taýdan beýleki musulman jemgyýetleri goňşy ýurtlar bilen deňeşdirilenine has liberal şertlerde ýaşaýarlar diýen pikire nähil garaýarsyňyz? Bu ýerde Sowet döwrüne we soňra bolan özgörüşliklaryň nähili rol bolup biler. Amerikan awtory Victoria Clement'in pikirçe, gender deňligi we içerki zorluk barada aýdylanyny mesele diňe kanunlaryň bolmadygyna hem däl. I think the problem is not just the lack of law, right? So you mentioned the laws. Siz kanunları agzadyňyz. Meniň pikirimçe problema diňe kanunlaryň bolmazlygynda hem däl. Bu ýerde jemgyýetçilik pikirlenişiniň üýtgemegi gerek. Turkmenistan is not in any better position than any other country for sure in Central Asia. Türkmenistan bu meselede Merkezi Aziýadaky beýleki ýurtlardan gowrak pozisiýada ýerleşýär diýip bolmaz. Ýönemen Gazagystanda we Özbekistanda jemgyýetçilik pikirlenişinde ara alınıp maslahatlaşılan meselelerde üýtgeşiklik görýärin. Jins, gender deňsizliginiň Türkmenistanda saklanıp kalmagynyň esasy sebäbi meniň pikirimçe ol ýerde entek jemgyýetçilik pikiriniň üýtgemezligi bilen bagly. Men Türkmenistanda Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlary bilen deňeşdirilende has liberal şertleriň bardygyna ynanamok. Elbetde goňşy Gazagystanda we Özbekistanda maşgalydaky zorluklar we aýallaryň hukuklary barada edilýän gürrüňlerde we pikir alışmalarda praktikada bolmasa-da üýtgeşiklikler boldy. Gazagystanda we Kyrgyzstanda biz ýylyna aýal gyzlaryň we olaryň tarapdarlarynyň hususan da 8 martda Halkara Aýallar gününde demonstrasiýa guraýandygyny ýa-da muňa synanýandygyny görýäris. Gazagystanda biz demonstrasiýalaryň has ýygy-ýygydan gurulýandygyny görýäris. 2022-nji ýylda Gazagystanda prezidentlige kandidat bolan Zenan Saltanat Tursunbekowa maşgaladaky zorlugyň we çağalara zulüm sütüm etmegiň Gazag jemgyýetinde adaty bir zada öwrülendigini açaçan aýdyp maşgaladaky zorlugy ýok etmegi öz platformasynyň sütüni özüne edip goýdy. I do see some shift in societal discourse in Kazakhstan and Uzbekistan. Victoria Clement Gazagystanyň goloýdy aýal gyzlara garşy zorlugy bagyşlanan täze dokumental filmi jemgyýetçiligi hödürländigini, adamlaryň bu meseleni ara alyp maslahatlaşýandygyny hem sözüne goşdy. Şeýle-de ol Özbegistanyň Daşkent şäherine inni metronyň içinde zorluk bilen medeniýetimize ýat, ýagny maksus serlip ýazyp metro ulgamyna hem maşgaladaky zorluga garşy göreş kampaniýasynyň geçirilýändigini bellädi. In Tashkent, they started to put signs in the subways. Ol munyň başlangyçdygyny, adamlaryň başgaça pikirlenip başlamagynyň möhümdigini hem sözüne goşdy. Clement'in pikirçe bulardyň kanunçylyga bagly çemeleşmelerin sosial pikirlenişi nişana almagy maşgaladaky zorluga garşy göreşde has möhüm esasy mesele hem bolup biler. Ýöne Türkmen jemgyýetinde beýle çemeleşmeler ýok. Bu ýerde erkeklere henidem maşgalanyň baş tutany we ekleýijisi hökmüne garalýar. Aýallar bolsa esasan ýygy edijiler hökmüne görülýär. Ol aýal gyzlaryň Türkmenistanyny bütün ýurt boýunça gadyr gymmaty bilinmeýän, kän alga alınmaýan, al hak keşdek tölenýän işlerde işleýändigini, şol wagtda da olaryň akrar edilmeýän ýa-da çal ykdysadyýatyň içinde ýitip gidýän işleri edip ýurdu we maşgallary aýak üstünde saklaýanlygyny öňe sürdi. Aýnawat Ýaýlymowanyň pikirçe Türkmenistan taryhta aýdan hem patriarkal jemgyýet bolup durýar we häzir hem şol ýagdaýyna galýar. Turkmenistan is a patriarchal society, right? And historically it was patriarchal society and women. Aýallaryň 3 tane esasy rolu boldy. Ol aýal boldy, ol ene boldy, ol aýal dogan uýa boldy. Bu ýagdaý Sowet başlangyçlary esasynda üýtgürilip başlandy. Adrian Lynn Edgar'ın Tribal Nation adly kitaby nazarda tutulanda onuň awtory muny ören gowulýar. Ol ýerde kän garşylyk boldy. Sowet inisiatiwalary okuw we mümkinçilikleri bilen başlandy. Türkmen aýallary jemgyýetçilik ýerlerine çykyp görnüp
başlandy. Ol işe okuwa gitdi. Bir yerden başga yere gidip tiyahat edip başlady. Bu tarihi taýdan esasy geçiş nokudy boldy. Aýallar şondan öň jemgyýetçilige az çykýardy. Olar ozal jemgyýetçilik yerlerinde görünmeýärdi. Bu meniň üçin öğrenmekim. Olar bilim almak, işlemek mümkinçiligi bilen jemgyýetçilik yerlerine aralaşyp başladylar. And with educational and employment opportunities, she starts entering the public spaces. Victoria Clement ýaýlym wanyň Sowetlaryň türkmen aýallarynyň durmuşyna getiren özgörüşligi baradaky pikirleri bilen aralaşýar. Şol wagtda Sowetlaryň dolanýarşasynda durmuşyň käbir uğurlary üýtgen hem bolsa Amerikan awtorynyň pikirçi 20-nji asyr Türkmen jemgyýetine özgörüşlik getiren pikirler diňe Moskwadan gelen ideýalar bilen baglylar. But it wasn't only the Soviets, but Turkmen themselves. Biz jadidlerin ve jadidlerden ruhlanan Türkmenlerin 20-nji asyryň başynda eden işlerini üstün düşürmeli dälmikak diýärin. You know, what we call bride price or the galim, getting women into schools. Gelinlik pulunu galyň ýok etmek we umuman jemgyýeti gowlaşdyrmak üçin gyzlara bilim bermek olaryň esasy pikirleriniň biri bolup durýardy. Egerde Sowet döwleti bu intellektuallary ýok etmedik bolandygynda görünüşinden bu progress öňe gidişlik dowam ederdi. So, just as a footnote. Eýsem şu ýagdaýlardan soň häzirki günlerde ýagdaýyň has yaramallaşmagyny näme bilen düşündirip bolar. Victoria Clement'in pikirçi şu gününe Türkmenistanda bolýan zatlaryň köpüsi ýokardan aşak gaýdýar we şol wagtda da bu ýagdaý ýokardan gaýdýan zatlar bilen döwletiň diýen dep bolan gymmatlyklarynyň birleşdirilmegi, garşdyrylmagy hökmünde häsiýetlendirilip bilinär. Şeýle de ol dep bolan gymmatlyklaryň sosial taýdan ören konserwatiwdigini, maşgala gönükdirilendigini ünsçekýär we bu ýerde hiç bir ýalňyşlygyň ýokdugyny, ýöne adamlarda saýlap seçmek mümkinçiliginiň bolmalylygyny öňe sürýär. Köp düzgün ýazylmadyk hem bolsa, biz bu ýerde adamlaryň durmuşyna täsir edýän köp zadyň döwlet tarapyndan ünlenýänligini, ýagny ýokardan orkestrlik edilýänligini görýärsiz Amerikan hünärmeni belliýär. People should have choice. Aýna wat ýaýlym we Türkmenleriň geçmişdäki gender deňligi adwokatlary ýa-da türkmen feministleri barada ýeterlik maglumatyň ýokdugyny aýdyp, olaryň bilinmeýänligini, netijede olaryň bolanlygyny, näçirak bolanlygyny hem aýdyp bolmaýanlygyny, munyň belki-de türkmen jemgyýeti üçin uly meseledigini nygtap, Clement'in pikirini belli bir derecede karşılık görkezdi. Onun fikirçe, Türkmen jemgyýetinde gender, jins deňsizliginiň şimdi hem saklanyp galmagynyň sebebi odaly ýurtdaky awtoritar siýasy düzgün bilen bagly. So first one is that, of course, it's authoritarian political order, right, in the country. So as I said, Ýaýlym bu ýurtda birinji nowatda iki jynsyň hem aýallaryň da erkekleriň de durmuşynyň gölegçilik asyna saklanylýanlygyny aýdýar. İkinji mesele hünärmeniň olar hem aýdyşýaly patriarkal jemgyýet, ýagny saklanyp galýan dep surlar we ähli meseleniň erkekler tarapyndan çözülmegi bolup durýar. Şeýle de ol bir ýerdäki düýpli sebepleriň birini ýurduň soňky 32 ýyllaky üzüňöligi, beýleki ýurtlardan üzüňöleşdirilip saklanylmagy, ýagdaýa täsir etjek adamlaryň, ýagny özi ýaly daşary ýurtlarda bilim alan türkmenistanlaryň ýurda gelmeginiň, ýurtda işlemeginiň, olaryň başga gymmatlyklar ulgamyny we däpleri, başga durmuş ýörelgelerini getirmeginiň öňüniň alınmagy bilen baglanşdyrýar. Ýaýlym wanyň pikirçe, jins deňsizliginiň saklanylmagyndaky ýene bir mesele türkmençilik diýilýän bolup durýar. Ol munyň türkmençiligiň nämedigi, onuň nireden gelenligi baradaky soraglary şimdi jogap tapylmaýanlygyny, şol wagtda da türkmençiligiň negativ zatlary öňe sürmek üçin ören ters, negativ kontekstde ulanylýanlygyny aýdýar. I see that it's used in a very negative context to promote negative things. Türkmençilik nähilidir bir negativ zatlary öňe sürmek üçin hasken batyş üçin ulanylýar. Bu meni häzirki pursatda bu hakykatda jemgyýetçilik tarapyndan döredilen türme hökmünde hyzmat edýän bolmasyn diýip pikir etdirýär. Hamala diýersiň, bizde Türkmenistanda ýeterlik türme ýok ýaly, biz şu türkmençiligi döretdikmekak diýärin. Şeýle de
yaylym we türkmençiligiň döwletin gatnaşmagyny adamlar tarapyndan döredilendigini, onuň hakyky konserwatiw döwrewaplaşmaga garşy retorika dolanmakda ulanlandygyny öňe sürýär. Basically, it feeds into anti-modernity narrative in Turkmenistan. Ayna wagt Yaylym owanyň sözlerine görä odalyk hökümet ine şu türkmençilik we siz şunu eýermelip açyk beýanat etmeýär. Şol wagtda hünärmen hökümetiň özü maskalada bolmaly çağalaryň sanyny hem kesgitleýändigini, ýagny 8 senli çağa dogurulmagyny wagt edýändigini aýtdy we türkmençiligiň nämedigini daşyndan näl, içinde bolup hem bilmegiň kynlygyny belledi. What is this Turkmençilik? Is it religion? Is it Islam? Türkmençilik näme, ol dinmi, islammy? Sebäbi däp boýunça hiç haçan islama gowy eýerjiler bolmadyk. Biz ony aldyk, üýtgetdik we oňa türkmen usuluna uyduk. Or is it because we were never traditionally, right? We were not good, let's say, followers of Islam. Hormatly dinleyijiler, siz Azatlyk radiosynyň iki hünärmen türkmen durmuşy barada kitap ýazan Victoria Clement Sağlık programmasynyň we Progress fondunyň esaslanyrjysy gepleşigimiziň hemişelik mihmany Ayna wagt Yaylym bilen geçirilen uly gowrumly söhbetdeşligiň esasynda taýýarlanan birinji gepleşigi dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, salam, dogon gepleşigimizi dinlediňiz. Eger bu gepleşik bilen bagly öz pikir garaýşlaryňyzy, teklipleriňizi berseňiz, biz sizden minnetdar bolardyk.